Türkmenistanda dowam edýän valyuta kynçylyklarynyň fonuna daşary ýurtlarda bilim alýan talyplary Western Union arkaly ferişde uratmak boýunça girdilen çäklendirmeler saklanyp galýar. Enatalar daşary ýurtlardaky ogul gyzlaryny pul uratmak üçin bir bankdan beýleki banka gatnaýar. Ilat bank resmiýetlerine derdini düşündirjek bolup kösenýär. Şeýle ýagdaý golaydy. Mara vilayatynyň administrativ merkezine ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji fevralda ödügi ýurtlarda okuyan türkmen talyplaryna pul uratmak üçin talyp howsarlarynyň Halk bankynyň mardaky şahamçasyna gidişleri, ol ýerde işi bitmedik adamlaryň Türkmenbaş bankyna barışlary barada habar berdi. Western Union kompaniýasynyň resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň Türkmenbaşy Senagat we Türkmen Türk täzirçilik banklaryna Western Union hyzmatlary hödürlenýär. Ýöne marada 70-80 töwereg talyp howsary üýüşüp anyny ony öýlen sagat 2 töwereklerini ilki Halk bankynyň ýerli şahamçasyna bardylar. Hemde bank resmiýetlerinden özlerine Western Union arkaly daşary ýurtlarda bilim alýan ogul gyzlaryna serişde uratmaga kömek edilmegini soradylar. Habarçynyň sözlerine görä adamlar ilki başda bankyň işigine garaşýar. Bankyň ýerli şahamçasynyň müdiri özüniň üýüşmelerini öndüňe bir adam bilen duşuşup biljekdigini aýdýar. Adamlar öz aralaryna bir wekil taýlap onu bank başlygynyň ýanyna gurýar. Toporuň wekili ilki özleriniň talyp howsarlarydyklaryny daşary ýurtlarda bilim alýan ogul gyzlaryna pul uratmak isleýänliklerini düşündirýär. Duşuşuk 20 minut töwereg dowam edýär. Soňra talyp howsarlarynyň wekili daş çykyp Halk bankda Western Union arkaly pul uratmak mümkinçiligi ýok ekenini ýer. Bankyň başlygynyň sözüni getirýär. Ýöne bank resmiýeti enatalara pul uratmak üçin şäherdäki Türkmenbaşy bankyny salgy berýär. Şol bir wagtyň özünde ol adamlara ýene bir teklip hödürleýär. Bank resmiýeti Halk bankdan berilen plastik kart arkaly $100 meşberine nowat bilen pul uratmak mümkinçiliginiň bardygyny aýdýar. Onlarca adamlyk üýüşmeleň soňra Halk bankdan Türkmenbaşy bankynyň ýerli şahamçasyna barýar. Üýüşmeleň öndüňe bir adam bankyň ýerli şahamçasynyň ýol başçysynyň ýanyna goý berilýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä bir salymdan toporuň wekili daşaryk çykýar. Ýyldaşlaryna bankyň Western Union hyzmaty bilen diňe $50 uratmaga mümkinçiligiň bardygyny, ýöne onuň üçin 600 manat meşberine para sorulýanyny aýdýar. Hemde bank resmiýeti bilen geçirilen duşugyň dartgyny bolanyny gurrun berýär. $50 valyutanyň resmi alış-salış narxy boýunça 175 manada, gara bazaryň narxy boýunça tas 1500 manada barabar bolýar. 600 manat resmi kursdan $170 töweregi, gara bazaryň narxynda $20 töweregi bolýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda valyutanyň ýurdun daşyna iýerilmegine tapgyrlaýyn çäklendirme girdildi. 2 hepde töweregi mundan ozal Aşgabatda, Marda we Daşawuzda Western Union hyzmatlary wagtlaýyn ýapylyp açyldy. Şeýle Aşgabatyň Senagat banky tiz geçirim hyzmaty arkaly berilýän ferişdäniň meşberini ýanwaryň soňky 10 günlüğüne $200'dan $50 düşürdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Western Union arkaly iýerilýän puluň meşberiniň $50 çenli kemeldilmegi Türkmenbaşy bankynyň maradaky şahamçalaryna da amal aşyryldy. Azatlyk radiosynyň Halk bank paýdarlar täzirçilik bankynyň hemde Türkmenbaşy döwlet täzirçilik bankynyň geçirim çäklendirmeleri barada kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Türkmenistanyň Merkezi banky dollaryň resmi alış-salış bahasyny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýurt demeligilen valyutanyň gara bazaryna onuň bahasy resmi kursdan 8-9 esse töweregi ýokarydyr. Bu aralykda daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistan ýaşlary köplenç özlerini Türkmenistanyň howsarlarynyň ugrudýan maliýe serişdelerine garaşlyk alýar.